Käsä geliň käse ýekeje käse galandyr. Gül ýaly käse aýmyň ýasalşyny göreňde bar. Essalawmaleýkim. Waleýkim essalam. Näle Ýagşy ýagşy agam täze ýylyň gutly bolsun. Seňkem gutly bolsun. Sag bol sag bol. Eý bu käse dagy däl-eý bu käse-eý bul-eý. Şeýle bir käse bar-eý gaty üýtgeşik käse bu. Ýöne çaý içip bar-eý üstüne guýup ýöne owurtlar bilen gün sowadýar da-ow. Üýtgeşikmi? Gaty üýtgeşik garaşyp durmaly däl-ow sowaýança-ow. Satlykmy? Satlyk-a dagy näme ýekejejigi galdy özem hemmesi geçdi görýäňmi dükan boş. Näçe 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 agam? Bäş manat. Näçe? Bäş manat näme? Gymmat. Näme gymmat? Bir manat aljak. Eý bir manatdan käse gördüňmi sen-ow? Hä? Şun ýaly käse gördüňmi? Badyr bolar o gypbygysyny edip gül ýaly guýaňda sowat dur. Şuň özüni bir manata ber sen. Bir niräsiň şoň? Muňa seret. Käse satlykmy? Hawa-laý. Men gahar getirdim bar. 5 manat men gahar. Men alýan. Dur dur dur. Näme? Alýan men. Ýekeje minut sat. Sen gördüň dämi? Şunda dagyny öwgüm etsem o käsäň nähilekdiginem bilenok, gön aljak diýdi, gördüňmi? Münne minne edip, men nesip etsin. Aý bu bar ýöne şu çaý guýup gün içibermeli o mundan. Şeýlemi? Hawa. Şun ýaly käsä meň bar diý. Hawa. Agtyklar döwäýipdir ony. Waý. Indi eýlek käseler mun ýaly sowadanok. He, garaşmaly bolýandyr oňa. Hawa. Näme? Näçä berdiň ony? 5 manat iş, näme işiň bar? Bar. Bar indi, bar. Bir 6 berjek men saňa, 6 berýän, 6 manat berýän. Näme? 6 manat berýän şo käsäňe. Getir bäri. Ýüzüň gözüň süpüren edýäriň bilen men käsäm süpürip. Näme beýem käsäni aldyňmy süpüren bolup dur. Sowadyp içjek. Näme sowaýança ýüregiň ýarylyp barýarmy? Bolsun aýmyň. Aý sag bol. Al, nesip etsin. 6 manat bolýar berýän. Nesip etsin. Boldy boldy. 6 manat tow. Men 7 manat berýän maňa. Hä? 7 manat. Getir bäri. Etdirip gele gelmäne at dakyp, käse bilen kruşkaň parhyny bilmeýän saňa-da çaý näme suw içse gezse ýör-de. Dogry Biz nana gezer ýörerdik ýaşka. Al nesip etsin ha. Al sen kana. 8 manat berýän men şoňa. 8 manat berýän. 8 berýän, 8. Getir bäri gow. Agtyklam döwdüp, munam döwersiň sen näzir barsyň. Agtyklam diýip, sen de käsäň parhyny bilýäň sen. Jürnüňden içiber çaýyň. Wiý, bu bolan bolsun aýmyň. Getir. Al ene, nesip etsin. Sag bolaý. Gül ýaly 8 Bol bol berýän 8. Hä? 9. Geçer. Geçer käsäni. Gözüň hop edilen göläň göz ýaly edip. Bekle, tut ýany. Geçer ýere. Wiý, käsäň, käseden sen erdi ýaş oglan-eý, sen käsäň nämeden bilmeli-dä. Bizden seň ýaşyňda kap çaý içip ýörmezdik. Şuňa da kiçiräk okara diýip gezer ýörerdik ýöne. El ýaly çörek bilen malyň yzyny ýöne ýapdan suw içerdik. Hüýt duran bolup. Dur, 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 bir zat aýtjak saňa. A nesip etsin. 15 berýän şoňa, 15. Eý. Üf eden ol. Geçir, eliň bilen geçir. Getir. Öz eliň bilen, öz eliň bilen ber. Sen şuňa häzir bar, çaý guýjaňam belli däl sen. Baran bolup bar, aýagyň begendirjek bolup oňa şem moýlan edermiň, nämemiň sen bar. Çaý, çaý diýen bolup bar. Getir bärkow senem aw. Aljak bolsaňyz alyň, bolmasa-da at dakyp durmaň-ow. Beýtseňiz ertire çenli-de almaýaňyz. Bije atyşyň. Bije? Näme bilen bije? Aý, meselem, birek-birege pitikleşiň kelläň. Bolýa. Kim köp wäk diýip üç gezek, şu üç gezekde wäk diýen utulýar. Bolýa. Bolýa. Men başlaýyn men. O näme? Men başlaýyn. Bolýa sen başla, sen at dakdyň aýa. Bolýa. Başla. Pitiklemelimi? Pitiklemeli. Hany? Üç gezegem, göni. Üç gezek, üç gezek. Eý, şu taşly ýerine pitiklegin. Dursana haw senem haw. Şu boşrak ýerini pitikle. Hawa, hawa. Hany? Taşly ýerini bolýa. Hany? Näme? Eý, wäk. Taýyny daýyny seret-ä. Näme bolanmyşyn eý? Dyrnagy bar, dyrnagy bar. Dyrnagy bolsa. Ýok, ho, ýok. Ýok eý, senem şerreli wäk diýip bir mert bolaýarlar-ow, bro. Wäk diýme. Ikinji pitigiňi ur. Ýene gel, gel, gelsene, gelsene bir, gelsene. Hany goýber pitigi. Ýene goýberjek. Hany? Gitdi. Eý, Eý, wäk diýme, käse seňki bolýa. Ow, sen kelläň nirdeý sen eý. Çydaýow sen ow. Bolýa, bolýa. Ýene bir gezek. Iň soňky. Hany? Gel, iň soňky. Gelsene bir. Garaş ýa. Garaş bir zym garaş. Bolsana how, bu çydawaryna. Başga deýin başga etjek, iň soňky. Bol. Gel. Ana! Duý diýme, diýme, diýme. Wäk diýme. Diýdi. U diýdi. U diýdi. U diýdi. Iki wäk, bir u, gezek seňki. Utdum. Gezek seňki. Kelläni. Näme, näme? Näme, näme? Kelläňde goşa kelle ýasaýyny bärkiş. Şup. Üç bitik, bir bitik alsana, aga. Seret, seret. Bu Näme edýäň-aý? Öý, näme? Maşyk etýän häzir. Aşa bir pitik üçin şunça maşk näme gerek? O pitikläý-dä ýöne. Sen dur, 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 dur. Näme? Käse gerekmi saňa? Käse gerek. Pitiklemek gerek al ber şoňa käsäni. Eý, alar dawy. Ýok, alsyn gerekýä maňa. O ne beýtdiň ok? Gerekýä al nesip etsin saňa. E çyzym indi. Eý bir çaga kamar bir urdy. Şu arymy aldymlaý şondan. Al seňki şo. Onda dur ondan tägow. Ýok. Dur ştaýda. Dur. Iki wäk bir u hasabynda adyň näme? Çary. Çary agamyz ýeňdi. Nesip etsin. Nesip etsin. Täze ýylyň bilen. Eý sen lan. Barmagymy agyrtdymy näme? Barmagymy. Aý gül ýaly käse batdy almaly-la. Ýok gerekýä kän käse Ýa kän. eý hany puluny beräýin no. Nämäň puly men men aldym o käsäni. Kim aldy? O Çary agadan aldy. Eý utdum diýip. Ýok men goşma men goşma men käse. Eý size meň jürümi dükäýdiňiz eý näme eý bärik gel men. Al Çary agadan al. Giderik. Alo. How, alo. Goňşy how. How. Goňşy näl oňatçylyk bu otyrsyň sagaman. Hawa otyryn baýramçylyk belleýäs. Aý şeýlemi aý tüweleme düşümli bolsun. Hawa sag bol siziňkilerem gutly bolsun. Hawa sag bol Tagyr Arkan. Äý men-ä bahana gelip heziller edindim. Äý şo dynç alyp ýörmüň-äý gowy. Hawa dynç alyp ýörün-ä ýyllyda toýnak salýan-aý. Aý Şeýle bir şähdim açyldy saglygymam şeýle bir gowulandy bar-aý heziller edinäýdim-äý goňşy. Aý tüweleme tüweleme. Ýöne goňşy meniň ýekeje bir nemäm bar haýyşym bar-laý Şu gelen günüm bir öýdäkilere geldim diýip habarlaşdym welin bar-a. Hä. Şondan bäri habarlaşybilemok, telefonlaryny alanoklar. Sen kyn görme-de bar-a. Şol öýe bar-da sen öz telefonyňda meni gürleşdirsene. Ýo sen howlukman Wiý, entek. dur, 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 ýa gürleşdirme-de bar-a. Şolar ellerini alanok bol, şolaň bar-a telefona bir on-on bäş manat pul salsana oglum bilen öýdäkiň eline. Äý, telefona puldur dara, şo taýdan salsaňam geçýär-ä ol. Aý, indi men dynç alyp ýören halyma bar-a, bir ownuşak zatlar bilen meşgullanmaýyn-da-ow. Men dynç alyp ýörse, ýakynda sen şo taýda salsaň çaltrak barar. Şo pul salynýan seri ýer seň ýanyňda. Hawa, hawa, Şol gaýrat ýanymda. et-de bar-a, pul salyp goýber, men bir arkaýyn gürleşeýin-laý. Ýok, gyssanma, men boşaşamsoň näme aýtmaly bolsa aýdaýmasa menem işliräk şumat. Ýok, işlirägem bolsaň işiňi goýsana-ow, bular ýaly goňşyň günde-günaşa haýyş edip durana, sen ähli işiňi goý-da bar, öýe ylgasana, barsana çaltrak. Ýok, men entegräkden bar diýseň-ä baraýyn, men özüm gyssagly işli şumat, baýramçylyk Äý, iş geçirýäs-ow. diýme, işiňi goý-ow. Äý, onsoňam sen öýdäkileriň ýagdaýyny özüň bilýänsiňem-laý. Hä. Nähili öýdäkiler, oňatçylykmy, saglykmy? Oňat, oňat. Hawa, men geçim nähili geçim? Äý, geçiňem gowy öz-ä, düýn-ä bar-a, düýn, äý, günorta çaý wagty şo mellegiňizde aýlandy-aýlandy-da, haýatdan biziň mellege bökdi ol. Hä, öwrenişenje ýerde barýa-da şo ýerlere şol. Hawa, onnoň eýesem toý gitdi-aý, muň göwnüne degmäýin diýip, mellegi bulaşdyryp, ekini arasynda içinde gezdi ýördi, otlady ol. Hä, hä, hä. Tekide otyrdym men. Hawa. Ýanyma çagyrdym. Aý, oňarypsyň-aý, begenendir öz-ä ýanyna çagyran bolsaň. Hawa, gelip bir ýüzüme seretdi durdy, onnoň bir sowan bir käse çaýym bardy. Hawa. Şony berdim, ona sokga sordy. Aý, hezil edip içýär, öwrenişenje zat-da ol. Ona iki sany petir berdim. Hawa. Ikisinem agşam bererin ýa ertir beräýerin, bar indi öz tarapyňda geç diýdim men oňa. Äý, göwnüne degmeli däl eken, beý diýmeli däl ekeniň dagy, özüň bir höre-köşe güýmäýmeli ekeniň dagy ony. Höre-köşe etdim indi, bar öz mellegiňize, öz howlyňyza geçip aňyrda oýna diýdim bolandan, bir bor diýen ýaly etdi-de, ýüzüme seredip aňyrlygyna gitdi. Hä, hä, hä. Äý, ýöne. Onuň aralykdaky gapy açygam bol, şondan geçdi ben haýatdan bökdi aňyrlygyna. Hä, aý barýanja ýerler-dä şol. Hawa. Hä. Aý ondan aňyrda gezip gezip ýördi özi gurat özä gowy. Aý bolýa gowy bolsa bolýalaý. Hawa soň ondan şol haýada bökdi haýatdanam ol ýaňky bir agaç bardy agaç. Hä şo agaja dyrmyşýady agaja haýatdan böküp agaja dyrmyşyp oýnaýada şol. Haýata bökdi haýatdan agaja bökdi agajyňam çür depesine çykdy Aý düýn. çykýa barýada şol. Hawa. Hawa. Ondan şo çür depesine bökdi-dä ol ýokarlygyna. Ýokarlygyna bökdi. Ýok, ýene haýata düşdi diýjek bolýaň. Sen haýata düşmedi. Hawa, nirä düşdi? Ýere gaçdy. Näme haram öldümi ogul? Ýok, şo agaja çykanda men elim pyçakly aşagynda garaşyp durdum. Hä, baý, eý, sen bir olar ýaly agyr habar bolsa, maňa beýdip aýtmaly däldi, ha, ol öldi diýsene, gutardy diýsene, bu geçim şeýle boldumy ogmy? Ýok, halalladyk ony, indi men ýa gaýtadan seni taýynlap aýdaýynmy, ýa ýaňky aýdyşym Ýok, bolýamy? men bar, uzak ýeriň habary agyr degýär, bir beýdip aýtmaly däldi, ha, özüň bir ýuwaşlyk bilen öwrenişdirip aýdaýmalydyň-da ony, nätdiň-aý ony? Aý, indi daş ýeriň habary men gaýtadan başlaýyn munda. Gaýtadan başlama, gaýtadan başlama, indi bolýar ol boljak iş, oňat nemeden bolsa bolýar-aý, men ýöne gynandym, gaty gynandym. Alo, alo. Alo, e, alo. Bolaý ho, bolaý, bolaý, seň bilen bir ýere gitjek bolsaň şuň ýalak daraý bar. Irden geýnip başlasaň öýlän gitmeli-ow, nädýäň-aý şuny? Myratjan, meni aljyratmasana, Aljyratma gyssamasana. özüň-ä bazara barýaň, bazara. Sen bar-a şeýdip meni aljyratýaň, gyssaýaň welin, men tolgunyp başlaýan. Tolgunsamam ýüregim çalt urup başlaýar. Ýüregim çalt ursa-da, gan basyşym ýokarlanýar. Ana. Aý, sen näle, ana, ana diýip bar-a, ýaman öwrenişdiň sen, how. Ýok, gan basyşym ýokarlandy öýtýän. Derrewjik ölçäp bersene. Bol, bol, bol. Şu nirden alaýyp durun şu gan basyş ölçenýän, maňa-da öwretdiň-ä sen, how. Bol, bol, derrewjik bol. Jygyllyga gitmeli men, derrewjik bolsana. Aý, sen bar-a, şuňa öwrenişme şuňa, how. Öwrenişme, ölçeme şuny. Soňam ýene ölçedýäň görýäň, ýöne sähel zat bolsa. Kino görseňem şeýle-ow. Ana, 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 ölçe. Kän gürleme-de ölçäp beräý-dä. Garaş häzir. Bol. Goý şeýdip. Näçe bolupdyr, görmäge-de gorkýan men-ä. Näçe? Hä, 70%. Näçe? 70%. O, günde gezýän gan basyşym-a ol. Hany? Hany? 71%. Näme, bir taýajyk galdy diýjek bolýaň? Hawa. Wiý. Zyň, işlänok şo zadyň. Işleýä how, ýokary diýsem sen bar-a bazara gidibilmersiň ine, alat edip. Şeýlemi ýa? Gül ýalak, gül ýaly, bar girjek, ýöne eglenäýmegin, eşitdiňmi? Eglenmen Myratjan. Şu girdigim çykdygymdyr Myratjan, şu girdigim çykdygym. Eglenmeýän. Girdigim çykdygym diýip öýlän geläýme, eşitdiňmi? Ýöne girde gaýtdyn ýöne. Aýtdym-a, Bar girdigim zatlary çykdygym, bahalatjak häzir bolup gelýän durma. men. Häzirjek gelýän. Haý, muň bilen bazara gaýtma diýsene. Hä, muny maňa da öwretdä-ow, näçe? Siziňki näçe bolduka-ow? Aý. Huu! Aý, waý. Baý bo. Saglyk gowy inim. Aý, nemäni ölçeýä, wiý, salowmaleýkim. Gan basyşyňy ölçeýämi? Hawa. Onda şu gaýrat et, meňem gan basyşymy ölçäp ber. Eý, saňa dagy nämä gerek gowy şu zatlar? Nämä gerek diýme, how, aýalymyň şo jygyllyk diýip bazara girip gitişi entegem gelenok. Seňkem şeýlemi? Bolsa meňki şeýle däl. Eý, biziňkem şeýle, şular nähili bir meňzeş öýdýän şular bar. Ýa, şular bilen bir ýere çykmaly däl. Ýok, how, çykmaly däl, how. Aýdypdyrlar-a, how, şu ýolagçy ejeňem bolsa aýal bolmasyn diýip. Hawa, ölçe, Hany? gaýrat et. Näçe bolupdyr? Bu. Ýok, gül ýaly. Gowumy? 70%. 70%. Aý, men bar bilýänim görkezýän zatda, ýöne 70%. Bolmaýan bol. Pesräkde gezýän, ana şolam ýokarda. Bilýäň o şu zatlary sen, he? Bilme o şu zatlary, o bilme. E, ýaňy bara ulagymda aýalym garaşyp otyr, irkiläýmenmi? Sen? Hawa. Onsoň? Düýşümde hakyt aýalym bazara ýitip gidýämişin o. Onsoň? Onsoň biri çykýar öňümden. Eý, soradym, eý, meňkini görmediňmi? Hany bir sypatlandyr diýýär. Eý, sypat näme sypat? Aýaldyr da, o näme sypatlandyraýyn diýsem. Ha, näme diýýär? Ýok, ine, meselem diýýär, meň aýalym diýýär, ine, uzyn boýly, etli ganly, gara saçly, aý, sürme, Jant duran göz, aý bu saçam zara ýer süpürip barýar diýdi. Aha. E meňkini goýaly seňkini gözlän diýdim oňa. Beh. Näme diýende basyrganyp turup dur na men. Ha, düýşüm Agalar. eken, näme? Düýşüm eken o bolsa. Salowmaleýkim. Waleýkim, waleýkim. Salowmaleýkim. Waleýkim Gowy Näme ýagdaýlar. boldy o? Şu hälden bäri bir zat ölçäp dursuňyz oňa. Ga, ne gan basyşyňy ölçýär bu. Eý şu gan basyşymy ölçäýdä. Eý näme men lukmanmy o ýöne? Aý aý Bir bazar çözdüren üstüme. Aý aýalym girip gitdi bazara. Ýedä on bäş minut galanda girişdi, çykana integem. Gördüňmi? Eý, Seňki göz- näçede Ýedä girdi? bäş minut galanda girdi. Bäý meňki o ekeni ýedä on minut galanda girdi o. Eý, Ana onda. Gözüm gara çümjük çümjük bolup dur. Bä. Gara teýmirler üşüp. Eý! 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 Näme bolupdyr? Eý! Näme bolupdyr? Hiç zadam ýok lan ýöne. Eý, Eý olar ýaly zat ýok how. 200-de 40-a näme bolanmyş how? 240. Hawa. Eý goý. Asyl diýýän-de gözümde gara tegmiller görünýär. Hiç zadam bolmaz-ow, öwrenişme şu zatlar bilen, eşitdiňmi? Hä, bol. Gül ýalak bolýar-ow ol-ow. Bilýäňmi, meň aýalym nähili bazara girýär-ä. Aha. Şu girende bir häsiýeti bar oň. Göni girýär, bahalatýar. Ony alýar. Ony aňry başyna-da barýar-a, aýlanyp-aýlanyp. Hawa. Barýar, şo zat bar bolsa bahalatýar. Ol arzan bolsa getirýär-de, muny tabşyryp, onnoň ýa şanyny almaga gitýär. Beý, be. Seň aýalyňam olar ýaly häsiýeti barmy? Hawa, şeýtýär. E, meň aýalym nähili häsiýeti bardygyny Nädýär? aýdaýynmy? Ilki bazara girýär. Hawa. Girip hemme zady bir satyrgyn görüp gidýär. Hawa. Soň yzyna gaýdýar-da bahaladyp gidýär. Hawa. Soň täzeden üçünji gezegem gelip, ýaňky başdaky bahaladanyny alýar. Aý, siziňki ýagşy eken-ow. Hä? Meňki bärden girýär-ä. Hawa. Aňrybaşyna çenli ýüklenip gidýär-ä bul-ow. Yzynda men töläp aýlanyp ýörmeli onuň oňa. Bu-da gerek, bu-da gerek, bu-da gerek diýip şeýdip aýlanyp ýör. A bir prostyny geýýär-de surata düşýär, ony çykarýar, ony geýýär, ony çykarýar. Şeýdip magazin, bar magazin bolsa aýlanyp çykyp ýör ol dükanyň içinde. Ony yzy arabaly tirkäk geläýýär. Hawa, oň şeýdäýýär-ä ýöne ow. Aý, owaran bagtynda ol gelse bolýar-ow şular-ow. Aý, gelse bolýar, gelen. Eý, ýigitler! Täze ýylyň gutly bolsun! Ýagşymy ýadaýlaňyz? Gowumy? Nähili ýadaýlaňyz? Saglykmy? Aý, ýa, saglyk, saglyk. Näme boldy, ýüzüň gözüň dagyny eteňe näle? Oho, öýdäki häli bazara girip gitse, gelmedi, ola näme saglykmy garaý, eýgilikmi garaý ola. Näme adam sen-ow? Adamlaryň zähresini ýer, o aýal bazary, bazara girmeýän aýal barmy? Şolaňam aýallary bazarda. A gelenok, wagty bilen gelenok diýýän, eglip Biziňkem gelenok. Getir bärik eliňi. Näme zat o? Getir bärik. Näme zat o? Aýagyň gelýäni gelmeýäni aýyp berýän zat şu. Hany? Ine. Näme zat o? Eý, gan basyşyny ölçeýär, gan basyşyny. Myrat Hany, gör. Men-ä gelendir. Şu girdigim çykdygym diýdim-ä. Hä, gapjygy boşadyp gaýdaýypsyň-a girdigim çykdygym diýip. Nähili sen-ow? A bolmanda baýramçylykda gapjygy boşatmasaň bolmaz-a. Hä, gara sen muň gan basyşyny ölçäli. Myrat! Näme? Ana. Eý, meň başym aýlanjak bolýar bilen. Dur, eý, ýok, eý. Dur, eý, başym aýlanýar. Dogrumy şoň özi? 20 20 görkezip dur. O nähili başyň aýlanýar-eý? 20 20? Hawa. Ha, gowja seret. Gowja seret. Bu ýe, o sagada geçipdir, dur. Aý. Näme? Eý, başym aýlanýar. Dur, dur. E, gowy däl o meň ýagdaýym Hiç şu wagt. adam däl, 314 görkezip dur. Näme, näme bolar? 314. 314. Ha, bolýar, onda bolýar. Nokgy-nokgy edip durma-da, ýöre. Nirä? Bar wagtym aldym-la gyz. Wagtyň Ýör. aldym. Ýör hany. Meň bar wagtym aldyň, ýör. Senem mana nuk maňa döwretdiň-ä ine meň bar zat alyp Bol geldim. zat. Näçe bolduk? Bol saçak gezemeli, ýör täze ýyl garaşyp dur-a bize. Muňa ýala Ýör. gel. Ana gel, o meňki. Aý, nirä gitdiň? Gel a, o öýdäki. Gel, gel. Heý, bar men onda aýalymy özüm gözlejek gidip. Şu halaýan gyzyma söýgi hatyny ýazdym, ol indi nähili gowşurjagymy bilemok-da. Beh, hökman bir bahana tapýar. Ýa hatyň ýüzüne atyr sep beräýsemmikäm-aý? Ýok-laý, onda-da bir bahana taparlaý, onda-da. Gowusy bar-a men şuny çagalaryň eline süýji berip, öýüne ugradaýyn-da, gaýdaýyn. Dogry dälmi Oz eje? Häzir Ä, jigim! Aý, ýok, sen däl. Neme, wiý, gelipdir-ä. Aý, oglan, çagyrypsyň, geldim, aýdyber. Täze ýylyň gutly bolsun mähriban. Seňem täze ýylyň gutly bolsun. Şony aýdaýyn diýip çagyrdyňmy? Ýok, neme, men saňa bara uzak gije ýatman söýgi hatyny ýazdym. Al şuny okaýda. Aý oglan, men bärde. Wiý, ine. Waý, hatyň myžžykla gyz aý oglan. Neme-dä şo ylgap geldim-dä seň ýanyňa ýetişjek bolup. Özem çeýnelende näme mal ýatakda ýazdyňmy? Hawa, hawa, mal ýatakda şo hiç kim görmesin diýip, bukulyp şo taýda ýazdym. Ady, waý. Bu-du, waý. Ady, Aý oglan ýöne büdüdüňk adüdüňk bolup dur-la bi. Gözüm dagy döwülip gitdi-le. It ýanlakdan öken ýaly hatyňa düşünemok men-ä. Özüň oka me. Hä, özüm okaýynmy? Hawa. Hä, bolýa. Neme? Salam haty. Sa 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 sa. Şonça sabamy şo taýda? Ha, ýo. Salam mähriban. Salam men şo. Ha. Men şu haty ýazmak bilen öz ýüregimde lowlap tutaşan söýgi oduny saňa ýetirmek isledim. Ynha indi ençeme wagt bäri söýgi ody günüme goýanok. Gündiz oturdanok, gije ýatyrdanok. Dur. Aý oglan, kim oturdanok? Kim ýatyranok? Yzyňa düşüp ýören barmy? Ýürege düşýär diýjek bolýaňmy? Hä? Ýok, neme, Näme? neme, mähriban, şuny özüm öň ýazamda-da şuny halamadym-da. Halamadyk zadyňy maňa okap bermelimi? Ýok, halamasam, halamasaň bar-a, pozaýyn-da. Poz? Ha, bor, po, po, pozaryn-a häzir. Yzyny okaýynmy? Oka. Ha, bolýa. Soraýaryn. Şol sebäpli şu haty ýazmaga mejbur boldum. Kim mejbur etdi? Men mejbur etdimmi? Ýa başga biri mejbur etdimi? Hä? Ýazasyňam gelmedimi? Ýok, ýeme, mähriban gaharlanmasana. Şu halamasaň post goýberin. Bor, ho, ýuwaşrak aýtsaňam bolýar-laý. Yzyny okaýynmy? Oka. Hä, bolýa. Neme, mähriban. Men şo. Hä, ho, goşgy aýdypdyryn. Neme, seň bugdaý reňkli ýüzüň. Kim bugdaý reňkli? Men bugdaý reňklimi? Aý oglan, mekdepde okaýarkak akja pampazam diýýärdiň-le. Men nädip beýle bugdaý reňkli bolaýdym, hä? Ýo, mähriban, bir joralaň arasynda okaňda kemsinmez ýaly üstüňden gülmesinler diýip barabir ak kagyz diýip ýazyp durmaýyn diýdim-dä, bir reňk beräýdim. Halamasaň pozaýyn. Poz! Bor-ow, ýuwaşrak aýtsaňam bolýa-laý. Yzyny okaýynmy? Oka. Hä, bolýa. Neme, seň okara dek gözüň. Kim gözi okara? Meň gözüm okaramy? Aý oglan ony meň ýüzümde bara gözden başga hiç zat ýokda okara ýaly bolsa şeýlemi? Ýo mähriban gaharlanmasana bolmasa käse dik goýaýyn. Şolar ýaly iki sanjak kiçijik gözüm barmy meň hä? Käse diýip. Halamasaň pozaýynda. Poz! Gap çanak sanap durmada. Ýo ýo. Gazan diýibem ýaz şo taýdyny. Gowy gelşermi? Neme uý bo yzyna yzyna okaýynmy? Oka. Hä bolýa. Neme mähriban. Men şo. Ýoşdaýda ýazypdyryn. Neme, seň derek deý boý-syratyň. Kim derek boýly? Men derek boýlumy? Gyýw, ömrüňde derek gördüňmi? Meň şolar ýalak boýum barmy? Kimi göz öňüne getirip ýazdyň? Hä? Haýsy köçede ýaşaýar? Haýsy obada ýaşaýar? Ýo, mähriban gaharlanmasana, bir joralaryň arasynda üstüňden gülmesinler diýip bara bir kiçjik goýun diýip ýazmaýyn diýdim-dä, bara uzaldan bolaýyn, halamasaň pozaýyn. Poz! Bor-a, ýuwaşrakla bir gezek bir pozaý diýip göräý. Men olar ýaly suwjarmany halamaýan. Bor. Yzyny okaýynmy? Oka. Hä, bolýa. Assa ýöräp seýkin basyp ýöreýşiň. Kim assa ýöreýär? Kim seýkin basýar? Menmi? O men ýörämde goňşymyzyň itlerem yzymdan ýetibilenok-a, sen aňyrda dur. Hä? Assa ýöreýän, hä? Ýok, bir maşyndanam gaty gidýär diýip ýazmaýyn diýdim-de, halamasaň pozaýyn. Poz! Bor-ow, pozýan häzir. Wah, pozmak aňsat-da, döretmek kyn. Döredişiň şo dämi? Yzyny okaýynmy? Oka. Mähriban. Men şo. Hawa sen neme şu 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 Şonça şabamy şo taýda? Ýo, şu ýerde bar-a tolkun atýan saçlaryňam a diýip ýazypdyryn welin. Indi meň saçlam tolkun atanok diýjek bolýaňmy? Hä? Sen meň indi saçlama-da at dakjak bolýaňmy? Ýo, borly gaharlanmasana, neme mähriban, halamasaň pozaýyn-da. Poz! Ýok, pozma. Ýaz. Uzyn, ýere ýetip duran saçlary bar diýip ýaz. Her taram barmak ýaly diýip ýaz. Ýörände-de tolkun atýar diýip ýaz. Hä. Ýazdyňmy? Hä, owa, göni ýazdym men ony. Kelläý beýnä ýazdym ony. Ine, seret. Uzyn ýere ýetip duran saçlary bar. Her birem barmak ýaly. Özem her gezek ýörände şeýdip tolkun atýar. Aý oglan, ylgamda diýemok, ýörämde diýýän. Hä, hawa. Ýörämde. Ýörände. Hawa. Düşnükli mähriban. Mundan galanyny alyp, galanynam zyňyp goýbermeli. Aý oglan. Dogry düşnükli. Indi sen meni şu iki setir üçin çagyrdyňmy, hä? Aý oglan, şu indi gaýdyp şular ýaly bolgusyz hatyňy ýazaýsaň, onda, onda, onda näme diýjek bolsaň, gel-de, ýüzüme aýt. Boldy. Mähriban, men elmydama seň özüň aýdaryn. Men hiç wagt seň ýanyňdan aýrylman. Elmydama men seň ýanyňda borun. Men şony aýtjak bolup aýdybilmän durdum hälden. Aý oglan, näme çüýlendiňmi? Elmydama ýanymda borun diýip dursuň-a. Hawa. Ýanymda bol-la. A, bolýa onda ýör gideli-le. Baraly. Aý oglan, näme ýüregiň ýarylyp barýamy? Toýdan soň bileje ýöräris-dä. Bolýa, näme, ýör indi meň yzyma düş-de gideli. Yzyna düşürip barýa diýerler-de. Onda men seň yzyňa düşüp gideýin. Öňüne düşüp barýa diýerler-dä. Onda gol tutuşyp göräýeli. Toba, toba, il-gün görse näme diýer? A men näme etmeli onda, duran ýerimde uçaýynmy? Uçma! Barybir ganatyň ýog-a. Dur, pikirlen. Soň aýdarsyň maňa. Pikirlenipjik. Ýüzüň pikirlenjege meňzänok-a. Pikirlen. Men garaşýan. Mähriban pikirlendim. Men şu täze ýylda ejemi sawçylyga ugradyp, şu täze ýylda toýumy edýän. Hemmäňizem toýuma çagyrýan adamlar. Waý Azat! Azat jan, sen nirde oglum? Ha, Ozeje, nätdäň Ozeje, göwüňde turýamy? Oňat oglum, gowumy ýagdaýyň? Hawa, hawa. Aý, gowy, kän bir gowam däl-le Azat jan. Kän bir güldüribileňzog-a. Ýaňy gyzykly çykyşlar boldy-a Ozeje. Wah, boldy welin, ýöne çala ýetişedäýýärler-dä ýöne. Onda-da gülübilmediňmi? Ha, ýok, güldüm menem, güldüm arasynda. Şeýlemi? Hawa, käbirine kän gülübilmedim-dä. Nätdäň? Men özüm, özümjik diýýän-ä, özümjik. Başardygymdan, başardygymdan özümjik size bir gowuja dur sahna oýnap beräýeýin. Ol-a tüýs gowy bolýar onda Ozeje. Hä, ol. Onda bir gowy gülküli oýunmy? Aý, gül, gülseň boljak öz-ä bir. Ha, Göreli-ä, bolýarmy, gülerlermi, bolýar, gülmezlermi? Onda kärdeşler-ä Ozejaň-a çykyşyna tomaşa edeliň, bolýarmy? Hawa. Baş üstüne Ozeje onda. Sen hany Muratdamy, Myrat? Myrat jan, hany Myrat jan, bilen oýnaýar. Bärde Gel Myrat jan, Myrat, geç. hany getir, getir. Ine, näme etmeli? Muny men götermeli-lä şuny welinim. Wiý, nememi ol degişme oýnalymy? Hawa, ikimiz degişme oýnaýaly Myrat jan, kömek edäý maňa. Ýo, bor kömek eder. Haýsy degişmäni oýnaly? Hä? Haýsyny? Ho, neme, bar-a men toýa gidýän-ä toýa, Mara. Wiý, Ependimi? Ependi, Ependi, hawa. Aý, ozaja kän oýnadyk a ony, how, geçen gezem şo, ony, ondan öňki gezem şo, ýöne şo bolup dur onuň, gülmeýän. Ýa gülmän durarlarmyka? Aý, gülmez. Gülerler-le, güler. Oýnap göreli, hany, oýnap göreli. Boldy, Oýnap bir göreli. görkezeli, boldy. Hawa. Nälik gelýärdik-aý şonda? Şonda bar-a. Men birinji gelýärdim-ow. Kim? Men. Ýok. Siz soňundan gelýäňiz. Ýok, soňun, hä, hawa, hawa. Hawa. Aý, hatyramdanam çykypdyr-da men. Bä, şu degişseň ýaman hezil bolýar-aý. Bä, kim bilen degişsemkäm-aý? Şu gün ine degişmeçileriň ýörite bäsleşigi bar diýýär. Şu bäsleşige näme degişmek gitsemkäm-aý men-eý? Ona oýnadyk, onam, onam aýt, o degişmänem aýdyp berdim. Eý, birinden sorasam kimden Waý, waý, Allajan, toýa bir gijä galaýmaý. O, Wazije salam aleýkum. Ha, aleýkum Ne salam. nirä ýöräp, haýdap barýaňyz? Waý, sen Myrat. Hawa. Waý, Gowumy Sen janyň näme sagmy? işleýäň bärde? Nemeleý Wazije, neme wäşiliň wäsdeşiginiň wäsdeşiniň bäsdeşi Waý, wäşiň düşnükli edip aýtsana. bäsdeşiniň wäşisi geçirilýär diýä. Wäşileň bäsleşigimi? Hawa, hawa, ana. Hawa, gowudygyny. E, menem bir degişme taýynladym, muny şol bar, ilki size aýdyp beräýin. Hawa, aýt, aýt. Wazije, muny goýaý ýerde men. Hawa, goýaý. Arkaýyn aýdar ýaly. Hawa. Nemeläý ol degişme? Ependini tanýaňmy Ependini? Ependi? Hawa. Wiý, şoň kitaby barmy? Ana! Boldy, A, boldy. berekella, ana, ana. Suratam bar kitabyň Hawa, özünde. eşek, eşek. Eşekli käwagt terslikkänem oturýar. Mydama terslikän o düzüp oturan o. Hawa. Terslikän otyr ol. Hawa, ol aýaman gülküli bolmaly. Ependi bir gün bar, eli bir okarar bugdaýly gelýän ekeni. Hawa. Öňünden töňňe çykypdyr. Ha. Töňňä büdräp ýykylýar, aňyrdan aýaly girýär. Gyýw, Ependi, eliňdäki bugdaýyňy dökäýdiňmi diýýär. Äý, bugdaý dökemok, okarany tapamok diýýär. Ependiň gözi kör däl-ä. O töňňäni orta arada kim goýduka ony? Eje, diňle, şol gülünýän ýeri şol. Niresine güleýin men, biri serlip ýatsa Ýok, gülüp seret bolma. ine täzeden, seret, Ependi bir okaraly bugdaýly gelýär. Gelýär, hawa. Öňünden töňňe çykypdyr. Hawa. Töňňä büdräp ýykylýar, aňyrdan aýaly girýär. Gyýw, Ependi, eliňdäki bugdaýyňy dökäýdiňmi diýýär. Hawa. Äý, bugdaý dökemok, okara tapamok diýýär. Ony döken bugdaýlary çöpläpmi? Çöpläpmi olary? Nä çöpläp o taýy ýazylmadyk nätdiňaý özleje? Näbileýin Bir men gün nä? ýerik öne etseň bolýana. Ýo niresine güleýin bir adam Bolmasa serlip seret, ýatsa elim gülme. bardyp şeýp elimi şeýp ýatyraryn-a. Hawa. Şonda güläý bolýamy? Hawa nämesine güleýin? Ine, epeni bir okarar bugdaýly gelýän ekeni. Hawa. Öňünden töňňe çykypdyr. Hawa. Töňňä büdräp ýykýan. Töňňe nähili çykýar? Töňňe aýagy ýog-a. Töňňe ýatyr how öň ýatyr şu taýda ýatyr töňňe. Hawa. Aňyrdan gelýä ýaňky. Hawa. Onsoň ýaňky neme büdräp ýykylýa töňňe. Hawa. Aňyrdan hem okara uý neme aýagy gyýylýa. Hawa. Eý ependi, eldäki bugdaýyny dökäýdiňmi diýýä. Hawa. Bugdaý dökemok seret el durandyr. Hawa. Ele seret taýyn bol. Hawa. Ýatda gülmelisiň. Hawa. Bugdaý dökemok ýöne okarany tapamok diýýä. Näme boldy? Waý! Onnoň okarasy tigirlenip gidipmoň. Nirä gidip dur o? Nirä gidip dur okara? Ependiň aýalyna gygyransoň, aýaly gygyryp ýaňky töňňä alyp gelip. Bugdaýlary çöpläpmi Bugdaý bugdaýlary? çöplänok how, Ependi bir okara töňňe getirýän ekeni. Aňyrdanam okara gygyrýar. Äý Ependi! O ne bir okara töňňäni ýere dekip gördüň diýýär. Aý oglan okaraň içinde-de bir töňňe sygarmy? Gül niresine Töňňe güleýin däl men how. muň? E güläýsene-ow nätdiň Ýok, muny? güljek-ä, ýani güler ýaly ýeri ýog-a, niresine güleýin men? Onda nädelli? Ha. Ependi hiç zat getirenok eken. Hawa. Hiç zat ýok elinde. Hawa. Öňünden hiç zat çykmandyr. Hawa. Hiç zat ýok ýerden özi büdräp, he men şu taýda ýykylmaly-ow diýip, şeý diýip çykýan, ýykylýar. Hawa. Aňyrdanam aýaly gygyrmandyr. Ha. Ependi diýip sögmändir. Güläýä indi bu. Nätdiň muny? Ýok, güljek-ä, güler ýaly ýeri ýok. Gülmeseň gülme, men häzir bar Ependini aýalyny töňňäni getirip suratlandyryp güldürmesem, menem men Otursana, bolmadygym. hiç kimem gülenok ana, menem gitjek.